Molarada ýatyn. Liçeniýe-de. Onuň altynjy gün, altynjy gün otuk gün diýip, aý wyhodnoý, öýe baryp gaýdaýyn diýip öýe gitdim. Wapşe aýallara düşünemogam men bar. Haýran galardym. Bardym, aý düşege girenimizde şo. Aý indi öýde ýataýyn diýdim da bir gün o. Düşege girdim. Bol, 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 bol. Aý-how, jan dogan-ow. Öýdäki men liçeniýe alyp men mollagarada ýatyn diýýän. Ýok, bol, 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 bol. Etimi iýdi-ow, etimi iýdi bar, prosta. Men düşündirýän-ow, aýtýan-ow, jan dogan, meniň ýene-de bir bäş günüm bar, bir dynç alaýyn, bir men mollagar bir liçeniýäm bir gutarsyn diýende, ýok, bol, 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 bol. Haýran galamol-ow. Aý, men diýdim-ow, häzir liçeniýe gutarsyn, ondan soňra dagy diýende, ýok, bol, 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 pul ber, men sapožka aljak diýer-ow. Aýtdym-ow, liçeniýe gutarsyn diýdim, eden-ow. Bol, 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 bol. Ýok, bolmaz.